Aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar hanlar we jenaplar. Köne çyraçy dostum da we bilen teýädik. Bratan pastarymy. Barjan toý düşümli bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Elmydama görjekler gowy bolsun. Bizem star artilleriýa. Göräýdä. O kadar kadar bu dadaňda keýp edýärdi. Daway, salam aleýkum. Salam aleýkum we rahmetullahi we berekatuh adamlar, hanlar we jenaplar. Obed nahara iýdik hemme zat normalny gül ýaly. Ejem bir sanagy bar kelläni oýnajak bolýar häzir. Ejem pol kellesini goparyp gaýdýan häzir o. Türk kim bilen işleşýän bilenok tanamajak bolýar. Häzir normalny hemme zat on nomer okeden bejerip gaýtjak häzir hemmejesini. Başladyk salam aleýkum baba.